Şu gün ýaglyk daňdy meniňki. Şonuň üçin irdenem bäri ylgap ýörün. Sagat häzir 2. Men daňdandan bäri hemme zatlarymy ýetişdirjek bolup ýörün. Sebäbi soňky güne goýduk köp zady. Ýalňyşdyk şu temada. Siz aýtmaň. Häzir toý paýlary ýasamaly. Ýaňy gidip magatdan ptiçýe moloko alyp geldim. Üstüne stiker ýapyşdyryp çykmaly häzir toý paýy üçin. Özüm ýasaýan toý paýlarymy. Oň bir bezegimizi özüm ýasap otyryn, bezeg baharyň ýaglyk dagyndysy diýip birini Magatda etdiler, ýaňy gidip ony görüp gaýtdym, ullakan üç metre üç metre bezeg ýasatdyk. Potom stollary nähili goýupdyrlar zat görüp gaýtdym. Ýaňy köýnegim tikinçiden geldi. I şeýle häzir oturyp ýasamaly zatlarymy. Aha, şaý-sepem indi gelýär ýolda. Soňra, onam soňa goýduk. Häzirem oturyp toý-paý ýasaýas bile. Toý paý üçin şu şokoladlardan aldym. Oň daşyny aýyryp çykdyk. Soň özüm şeýle toý paýlar ýasadym. Şeýle ýalyk we seçeklerini men şulardan edip otyrys. Bärde kesip otyryn. Bärde muny ýelmäp otyrys. Bulary häzir stikerleri gelmeli. Baharyň ýalyk daňdysy diýip gyzyl üstüne-de ony goýýas. We bärde-de ýene bir baharyň ýalyk daňdysy durýar. Bärde-de şans maňa kömek edip otyr. Darararam. Şuňa ýapyşdyrýas we şulary kesýäs. Şeýle. Men taýýar. Şu slişkom ýagly gelipdi. I munam etdik. Toý paýlarym taýýar. Häzir şu zatlary alyp gitmeli. Köýnegimem şeýle. Bilezikler uly boldy. Bir zat edip gysdyrmaly häzir. A tak saçym owadan boldy. Toý paýlar. Bahar. Al. Öçürip goýber. Vlog düşüp ýatyr. Myhmanlar gelip başlady biziňkiler. Bäbik Nurana. Video düşüp bilmedim normalny. Ýöne suratda düşýär. Populýarny. Myhmanlarym. I şu ýerde. Meniň ýerim. Men seni görkezemok, ýerimi görkezýän. Salam. Hytaýdan ýalykdan dyma goşulýarlar. И, эй, gitdi. И еще с России гости. TikTok vlog. Скажите привет. Короче, meni ýerime oturtdylar. I myhman gelende öňlerinden çykmaly däl ekeni, şony aýtdylar. Oturýas. Это vlog. Я не обращайте внимания. Там Нурана что-то снимает. Там подружки сидят. Вот. Тут бабули стоят. Тут Энеш меня снимает. Gudalar gelýär. Gudalara garaşýas. Şa будет toý bu gün. Na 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 na. Şony ýakýas häzir. Короче, hemme zat dakdylar, вот это осталось, остальное сняла. Вот так вот. Ахари вот Не там, тут. С ними. Мама и сестры. Давай, танцуй! Gudalary ugratýas. A я везде снимаю. Всё, men köýnegimiň üstüni aýyrdym. Hemme zadymy aýyrdym. Bir goýdum. I ýalykdan gutardy. Ýöne okuýarys. Gülümi görkezeýin. Tararam. Ýalykly. Gülüme-de ýalyk daňdylar. Всё, gutardy. И вот помощники. Жду. Men невидимка bar bärlerde. Şu zatlary men etýän. Всё, реально gidip barýas. Müň gezek gutardy diýip wideo düşürdim. I banner daş. А мы поместимся? Поместимся. Последний раз. Oý. Да. Все, реально конец. Да? Чё конец? Влога заканчивается. Bukjalar açýas we şuň bilen hem gutarýar. Тебе тоже такой? Вот так надо делать. Iň Вот gowy. так, вот так. Вот так надо все делать. Складывайте. Давайте будем красиво. Красиво. Gowy gördüm. Çiçekler owadan. Ты тоже хочешь? Тут ткани. Ага. Ну, ай, ладно. Рано тебе еще. Столько всего. И вот. А вот это Файнали она на мерли. голову еметте. Дай-ка. А у нее все вот, Именно, видишь, знаешь, что говорит, надо было этикетками. бахарь сказать, И вот это вот так вот было. Русская. Что такое geldi? На, ну, Ну, это По два дома. Спасибо, давай.